Salam ýaşlar, täze tokun gepleşigini dinleýärsiňiz. Studiýada siz bilen men Sehram. Gepleşigimizde ýaşlar we Türkmenistanda sosial mediýanyň çäklendirilmegi diýen temadan türkmen ýaşlary bilen geçiren söhbetdeşligimizi eşdirer. Bir maňa beýgiden açma, ulanma diýmäli hiç ýok. Bu şuňky gepleşigimiziň esasy temasy bolar. Şeýlede häzirki wagt Ukrainada syýasy krizis dowam edýän mahaly, bu ýagdaý Ukrainanyň çäklerinde okuyan türkmen ýaşlaryna nähil täsirini ýetirýär. Bu arada ýokary bilimli Ukrainada dowam etdirýän türkmenistanly talip bilen geçiren söhbetdeşligimizi hem dinläp bilersiňiz. Türkmenistanyň pasowortlugy bizleri uçursa Ukrainada 15 ýyldan gowrak türkmen bar Maydan hareketleri Türkmenistanda Türkiýe burslar programmasy aspirantura hemde doktorantura okuwlar üçin ardalary kabul edip başlady. Bu aradaky maglumatymyzy dikkatiňizde hödürläp, gepleşigimizde geçen hepdeniň dowamında türkmen ýaşlarynyň internetdaky işçiligi barada taýýarlan maglumatymyzy bilen jemlär. Täze tokun ýaşlar gepleşigimizde studiýada şuňky mehmanlarymyz Aýjahan, Humay hemde Kerim. Gepleşigimizde hoş geldiňiz. Deňdoşlar ýaňy ýakynda Aşgabatyň 55-nji orta mekdebinde ýerden geçirilen linýakalarda mektep müdiri okuwçylary internetdaky sosial saytlara girip şol sahypalarda hasap açmadylar hemde öz suratlaryny goýmadylar taşrypdyr. Taşryk äsirilmese şol hasaplaryň eýelerine garşy çäre görülmeginiň mümkinligi hem duýdurylypdyr. Deňdoşlar, siz hem şeýle saytlardan ýa-da umuman mobil programmalaryndan peýdalanýarsyňyzdyr. Şeýle tawşyrygy siz nähil araýaňyz? Siz bu arada näme pikirde? Bular ýaly tawşyryk duýduruş. Men kimse gereksiz sebäbi näçe duýdurulsa da ýene açarlar hemme kişide bar. Men özüm ulanýanyny o duýduruş tawşyryk men üçin gereksiz. Şuň sebäbim näme? Onu var hemme kişi bütün dünýäde ulanýarlar o saytlarlar. Onam bor käbir adamlar elbet niyet bilen ulanýar, käbirler gowmyt, oň niýetini bilpiljakka ýöne. Şonda da oňaly duýduruş bermen gerek ýok sebäbi 20-nji asyrda ýaşapýar. Hemme kişi internet, hemme kişi solar saytlary ulanýar. Sag ol, Humay, öz pikirleň üçin. Kerim, sen bu barada näme pikirde? Maňa şoňalyk duýduş berilen bolsa men şahsy diýişim, men durmuşyma goşulmagy näme işim men saňa diýan berýän, men döwlete diýanmam, çanaşmagym bilen maňa gerek men öz şahsy durmuşym men işim bol. Bir maňa beýgiden açma, ulanma diýmäli hiç ýok. Sag ol Kerim, senem öz pikirleň üçin. Aýjahan, sen garaşyň nähili? Bu täze tawşyryk barada sen garaşyň nähili? Men kişim öz durmuşy her kişine barada açyp gelýän açar, ulanasy gelýän ulanaram. Sebäbi bütün dünýäde olan sosial saytlar hasan häzirki döwürde hemme kişiniň tanışlary, klassdaşlary, dogany, garynysy daşary ýurtlarda okuýarlar ýa-da ýaşaýarlar. Hemme saytlaryň kömegi bilen habarlaşyp durýarlar. Men üçin böyle duýduruş gereksiz diýip pikir edýän. Hiç kim men bilmemedim kady Sizin pikiriňizçe şeýle duýduruşyň ýa-da şeýle tawşyrygyň berilmegine näme sebäp bolup biler? Näme sebäpden şeýle tawşyryk berilen bolmagy mümkin? Ýaşlar etse şoňalyk zatlaryň şeýle bolam şeýle ýaşlarym biraz magrak bolsun. Lakin oňalyk resmen ýaşlarymyz oňalykan problem bolmasynlar da tipetreň olanlar meselem bir zat açyp bir zat ýaşlar şoňalyk zat etip şeýle kişide ýaşlar bu şeýle bir narsadan ýapdylar. Soňra ýaşlarym başgatyny tapýar da söýüpler tapýar. Kerim, ösmesinler diýip edýärler diýäňni, ösmesinler diýende näme gödüňde tutýan? Meselem diýjek bolýanyň sosial saytlarda ýaşlar täze zatlary öwrenýärler, dünýä garaşy giňeýär diýjek bolýanmy? Bir gep bilen aýdymda dünýä garaşy giňeýär da ýaşlar. Sag ol Kerim, Humay, Aýjahan, siz bu barada näme pikirde? Siziň pikiriňizçe şeýle tawşyrygyň berilmegine näme sebäp bolmagy mümkin? Kerim aýdanlaryna olar şoňkaly dünýä garaşyny tekelçek bolup, giňetmejek bolup şeýle edilýän iştirme kaýdýar. Hemem näme de boluplarna
no sosyal ulgamlarda saytlarda täbirlen çıkman yaşlar zatlar täbir oňaşy zatlary goýup sadet memedýärler belki şoň üçin amatlar ýa-da gyýyp erkek batmasyny nemetmek üçin täbirleri sosyal saytlaryň üstünden tanyşyp täbirler şonu nemetmek abartmak üçin amatlar ýöne iň asas sebebi Kerim'in aýdýaly dünýä garaýşyny tefermek üçin. Aha, sağ ol Humayt enem. Aýjahan sen garaýşlaryň nähile? Menemeler şolar ýaly pikir edýän täze ýaşlar hemmesi sosyal saytlarda, internetde hemme täbirler dünýäden haberdar bolup öwrenip durýarlar. Şeýle bilen şolar ýaly duýduruş berilen bolmagy mümkin. Hemmem belki daha mantylar kiçik klaslar, şu klaslara aýdylan bolsa okullarına täsir etmesini edilen bolmagy mümkin. Sebebi soňky döwürlerde Türkmen ýaşlary internetde has köp wagt geçirip başladylar ve has köp internet üstü bilen habar alyp başladylar. Şoň üçin hem boldular. Şu tawşyryň berilmeginiň umuman peýdal tarapy barmy siziň pikiriňizçe ýa-da peýdal tarapyndan peýdal tarapy has köp bolýarlar derdi. Sebebi düşünýär ýaly dünýä garaýşynyň diňleriniň öňüne alýar. Peýdal tarap etse bolsalar egerim uluklar aýdylan bilen hiç kim bilmemeýär hemme kişi ýene öýdýärler ýa başga at bilen ýa başga bir şeýle ýollar bilen ýene açyp oturur. Eger kiçikler aýdylýan bolsa odan okuwna täsir etmesin peýdal etjek bolan bolsalar onam okuwçylaryň özüne däl enasasy aýdylmaly pikir edýär. Sağ ol Aýjahan. Kerim, sen bu barada näme pikirde? Men kimse çağa okujagy adam bunu çağda da ýamyllaram okujagy adam şol bolsa da bolmasa da okarym faýdan. Ýöne belki ağızgam ziýana madry ýöne şoňa girmända ýerýalyk belki kaýdanlar ony nasalar aýtmam faýdan. Araýyşyny onet şonýaly öz nasasy diýmel kaýdan beýt bolmyş tepde girmän ýerden birdat bolar eýder şonýaldaşlar gerekkäm kaýdan. Sağ ol Kerim, senem öz pikirleň üçin. Humayt sen garaýşlaryň nähile? Men fikrimçe de men peýdal tarapyma ýene peýdal tarapyma internetden daha şolara saytlar ulanmak sebebi aýdygan aýdýaly ýaşlar bar durmuşyny merkezine goýan ýaly internetler şol ýöne hemme internetde diýerler o adam masa elbet adam masa men fikrimçe gerek ýok olar ýalken internetde oturmak özüne gereğinçe alıp özüne gereğinçe nemedip ulanyp şeýdip nemedeniň gowmy kadýan o zatlar elbette enata tarapyndan duýduruş berilmeli. Muallimleriň aýdany bilen bolmaýa haýky saytlary giredip olar zatlary enata etmeli. Mualliming ona oşunmagy haky ýokmy kadýan. Sağ ol Humayt enem öz pikirleňiz üçin. Siz hem Türkmenistanda öz doganlaryňyz, jorularyňyz bilen habarlaşýansyňyzdyr. Siz hem bilýänsiňiz Türkmenistanda şu an Twitter, WeChat, WhatsApp, Viber, Line ýaly sosial programmalar wagtal böwetlenip durýar we bilýänsiňiz Facebook sahypasy hem uzak wagtdan bäri petiklenen. Şeýle programmalaryň ýurtda böwetlenip durmagy ýa-da petiklenmegi siziň şol ýurtdaky Türkmenistandaky doganlaryňyz bilen aragatnaşyk gurmagyňyza nähil täsir etdirýär? On beyde böğürtlenlerden bir peýdasy ýok sebebi ýaşlaryna men kelesi işleýär diýen ýalyksa onu yapsalar hem başga bir ýol bilen başga programmalar bilen ýene şu saytlary girip durýarlar ýa-da mysal üçin WhatsApp ýapylansa başgasyny tapýarlar başgasyndan ýazyp başlaýarlar-da. Çünkü kamera peýdasam ýokmy kadr edildi. Habarlaşylmadyna bir arada bir gün ýalyk wagt bolýarda. Men bir gün içinde başlasyny tapyp geçýärler. Aha, sağ ol Aýjahan. Kerim, sen bu barada. Aýjahan dogryja ýapýarlar, bu ýyzynyň başlasyp tapýarlar. Meselem ýapandan näme ýapýarlar? Zaten ýapýarlar da. Altına kırılan olsa şu altına kırılan adam girip bilmediğiyle gelir. Mesela benim dostum bir şey yapıldı. O giriyor, o net giriyor yapıldı. Hem de onun yok ben Wi-Fi'den giriyorum. İşimde var ya öyünde var. Sonyalardan giriyorlar. O Wi-Fi Türkmenistan yaptılar. Türkmenistan o Sputnik'den çıkmandan başka da komşu yurttan Sputnik'lerine has ondan yukarı sorkunlardan çıkarıyor programlar alıp.
şolun üstünden çıkýarlar. Bunu tapýarlar, bir derä pasentler mesela şonçyn ýakşap bolýar. Sağ ol Kerim, senin öz pikirleň üçin. Humay, sen bu baradaky tejribelerin nähile? Hawan karatna wiçatat ýapylýar. Havarat bilen bak, düşman sarnaky joralarymyz aslen dowam barnaşlaryny bilen. Ýene de bir kızın geçmen yeni açılıyor, edip giriyorlar ya da tabi sayt açıyorlar. Onu edip yaptıklarının gereği yok. Sağ ol, Humay, senin öz garaşlaryň üçin. Kerim, sen goşmak isleýän zatlaryň barmy? Men ýakmaga derek gaýtam datlary aştalarga gowam kadam biraz türkmenlerden şuňal sagramyş. Traw nasasan sebini türkmenlerim kida mesela adna klasik orslon ki şuňal birin türkmenlerin kýalyk bir sagam istagasta ha gowar anna şonam ýakmaýys minde megaletler. Yine goşşakladym Türkmenistan demokratik ýurtda konstitusiýada ýazylan şoňa görä bolmasa, köperde bolmanak bolýan, ýani şoňa görä bolmajak bolsa, oňalyk hiç kim adamy sen eýtme, sen beýtme diýmana haky ýok. Mesela men aýdykan aýtdyk, her kim suratlar goýýar, her kim öz işi. Aýdylar mesela suratlaryny goýýarlar, öz işi goýýar, söýlenler goýýar. Hiç kim bar senem şuňa tuwa goýýan diýip onu bir jenaýet taýip bolmaýar. Edesigeleme bizler näme diýen öz adamyň hukugyny kesmek bolýar da raýs bilmez aýtsam. Olam ýa-da konstitusiýan bir ýazylan maddasyny kolmak bolýar. Öz çykarýan zatlaryna özleri garşy da ýok. Sağ ol Kerim, senem öz garaşlaryň üçin. Kerim Aýjyhan, Humay, üçüňizem gepleşigimizde gatnaşyp öz wagtyňyzy aýranyňyz üçin hem de pikirleriňizi, garaşlaryňyzy aýdanyňyz üçin köp sağ olun. Sağ olun sizden. Ýaşlar, deňdoşlarymyz Aýjyhanyň, Humaýyň we Kerimiň beren görüňlerini diňlediňiz. Siz hem Türkmenistanda sosial saýtlardan peýdalanmak tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, biziň hat, e-mail belgisi azatradio.org e-mail adresimize hat uradyň. Ukrainada eýem ençeme aýdan bäri syýasy dartanlyk dowam edýär. Mälim bolşaly Ukraina türkmen talipleriniň ýokary bilim almak üçin gidýän esasy ýurtlarynyň biri bolup, bu ýurtda 10 000 gowrak türkmen ýaşlarynyň okaýandy aýdylýar. Şeýlelikde Ukrainadaky syýasy ýagdaýlar şol ýurtda okaýan türkmen sanly ýaşlara nähil täsir etdirýär. Men bu soraw bilen gyzyklanyp ýokary bilimni Ukrainada dowam etdirýän türkmen sanly Arslan bilen söhbetdeş boldum. Arslan, sen hem bilşiň ýaly häzirki wagt Ukrainada syýasy krizis diýip bolaýjak şeýle buloýluk dowam edýär. Sen özüň hem Ukrainada okap ýörsiň, şu Ukrainadaky häzirki ýagdaýlar, şu Ukrainada okap ýören özüň ýaly türkmen ýaşlaryna hem de size umuman nähil täsirini ýetirýär? Bize täsiri ýetirmegi bizim bilim almamyza täsir berýär. Bizim institutda okumamyzy umum ýaşaş çaýyndan üniversitede gitmäne ýollar ýapyp köplenç. Marşrut ýollar, transport ýollary işläne ok ýolda ýa-da adam ýene de bäzi zdanyalar, käbir zdanyalar ýapýarlar. Piyada gider ýalak da piyada gitsek, bäzi organ işgärleri, milisiýeler bizler tutup dokumentlerini soraýarlar, eýle şundan gatnaşyp bular bujurluklar bolup dur. Arslan, ýokary okujaýyňyzda nähili, meselem ýokary okujaýyňyzda barıp beteningizden soň muallimler sapaklara girýärlermi, dolu okudýarlarmy? Sapaklar dolu okudylar, käbir muallimler iş ýerinde tapdyr, käbirler iş ýerinde ýok. Soň bizler öz aknoýa garaşyp duras, elik sapak bir muallim gelmesi, meselem bir sapak okusa, ikinji sapakda muallim ýok. Soň üçin sapak üçin bizler şu akademiýadan çykman garaşyp durmaly bolýar. Arslan, indi şeýle ýagdaýda öz deňdoşlaryňyzyň ýa-da umuman türkmen oglanlarynyň bir duş ýelen erwet ýagdaýy, oňaýsyz ýagdaýlar boldymy? Bolunmasy näme? Şeýle zatlar berýärmi Odessada İzmir'den akademiýa we standartasiýa akademiýasy. Şo ýerden 3 tane oglan gece saat 9-da bolýar. Gorsat Tayland ýöreken Odessaň Gorsatna aýlanyp gezilenje, akşam gezilenje çykan soň ýa-da 3 oglany da 2 sanyny urup durlar. Olar 2 sanyga adyrak näme özüni normal ýagdaýda, biriniň ýüz gözü görür ýagda has diýdirip bir hitýanyk bolnisada ýatyp çykdy arada. O yüzlerini bıçaklap çizipdirler. Ady Bahram oğlunun häzirki wagt olum devletine elip getmäkli boldy. Näme sebäpden şeýle ýagdaýa duş gelendikler bardy da näme diýerler?
Olar 3 yol gidip barýarlar eken ýolda soň öňünden çykypdyrlar şol demonstrasiýa etýän şu Gorsadyň ýanynda merkezde Odessanyň merkezinde şöýde bir topar adamlar çykypdyr soň ýeriň aşagyna gejek wagtlar ýanky üçin saklapdyrlar şonuň men o adamlary sizler näme etýäňizler görýäňizler olarum aýlap bersin soň aýlap bersinizler sizler Kafkas tipli nämeler dilleriniz aksent şoň ýanyk ýagdaý diýip bir topar soraglar edipdirler soň urşup başlapdyrlar şu ýerde soň meslerin elde bıçak var eken şu bir kısanak oğlanların bıçaklar duruşuları esası şu Bahram diyen oğlan kasım görüyor etmendir. Ne Arslan şeýle ýagdaýda Türkmenistanyň ilçihanasy ýagny Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçihanasy ýa-da konsulhanasy size nähil maglumat berýär ýa-da şu Ukrainada okap ýören türkmen taleplerine nähil gollaw berýär? Kirdek oğlanlar bilen habarlaşanymda şolara jaňa aýdypdyr pasolstwadan okuwa gatnap oturmaňlar başyň 5-den soňum umum ýaşaşjanyňdan çykmaňlar serasap bolunlar köçede de eger bir näme bolsa ýene de habarlaşyp dururuz jaňa ders ýa-da ýüşürüz şeý diýipdirler. Birinji gün bolsa bizim özümeň okuyan öz akademiyamda Odessa Nasionalny Texniski Harçyw Akademiýa onuň rektory bizim glawny rektorymyz umum ýaşaşjanyna gelip ähli türkmenleri jemläp aýtdy. Oňa jan gelipdir, pasolstwara gelipdir. Eger uruş has biderek bolup başlap berse, bizler Odessa höküman suratda samolyot ýörer, premay Odessa, Tursiýa, Aşgabat şeýle uçuruz. Şonuň üçin şol bizim glawny rektorymyz gelip jemläp aýtdy. Ýöne häzir kwat okumany ruhsat berip otyrlar, okaňlar diýýär. Eger bir sahel has bir uruş beter bolup gitse, anonda samolyot ýerip emme türkmenleri ýüşüp alyp gitjekligini öňünden duýdurdy bizim rektorymyz. Rektor da pasolstwadan jan aýdypdyrlar. Bazır gün gurun bersem Tajikistanda olsam son bärak terot bolan ady biriniň ady aýna biriniň ady şeýda häzir kwat Lugansk katyrlar solar bilen jamlaşdym. Tahezlik gyzlar ýaş gyzlar aglatjan etýärler. Öýlenizden näçe pullar çykardyk, zat etdik Tajikistana bizimse gidip bilmedik son bärak terot etdik. Öňüň adam ýylymyzy ýitirdik diýerler. Bular pasolstwada onam ýok, bular birden şimal ýana kellesi ýütkäp durýar bu adamlaryň diýip pasolstwada. Eger samolyot ýerjek ise de bir günden jemläp alyp gitdiler, çeklen bilen okşo köbeýdim aglap jaňlaşanymda şeýle aglap durun berýärler. Arslan 2009-njy ýylda Kyrgyzstanda hem şeýle blogoýçylyk bolupdy ýurtda, şondan soň Türkmenistan hem Kyrgyzstanyň okyan türkmen taleplerini ýygyna çağırıpdy. Meselem şeýle ýygyna gaýtmaly diýen ýagdaýlaryna maşgalaň bilen habarlaşan soň olar näme diýerler, sen özüň näme pikirde, umumyň geljekdendi nämeleri garaşýan? Men özüme şul däzir kwat ýörüş kursy gutarmagymy diňe 2 aý çykyp kaldy, bakalary diplom almany. Men hakykatda hiç kimi Türkmen hökümetiniň gorkuzmak niýetim ýok ýa-da haýbat atmak niýetim ýok. Men şu ýerde uruş bolmazlygyny beýik aladan bileg etýän. Ýöne 2 aýym dowamında şunça men 4-nji kursy çenli çıkaran pullarym maşgala ýagdaýynda işsizlik öýdüde olar bilen jaňlaşanda diplomyny al, ýöne sagmak üçin häzirät bolup çyk diýerler. Diplomyny al gel diýerler, maşgala öýündekiler. Ýöne özüňe de serasap bol diýerler. Ýöne men şu ýerde ýanky bellek geçişim ýanyp Türkmenistanyň pasolstwasy bizleri uçursa Ukrainada 15 milyon gurak Türkmen bar. Maydan hareketleri Türkmenistanda her vilayet 5 vilayetiniň baýtylanyp geljegi ikrutsuz. Ana soňra men häzir şu ýerden göz ýetirýän. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bilim ösdürmek siýasatyny alyp baryp oturan bizim 15 milyon sanyk ýaş gyz oglanlar studentlerimiň alyp oturan bilimini ýene täsirçilik berip Türkmenistana dolandyrsa, bul ýa bilim sistemasynyň izagaýdyşy bolýar. Arslan köp sawal hem Ukrainada okuyan türkmen talepleri hem samanca okuwuny tamamlap saman ýygyna dolanmaklaryny arzu etýän. Ukrainada okuyan deňdoşlarymda siz hem Ukrainada bolup geçen wakalary şeýlede Türkmenistanly studentleriň ýagdaýlary barada biziň bilen habarlaşmak isleseňiz biziň Moskwadaky telefon belgimize jaňadyň. Biziň Moskwadaky telefon belgimiz goşmak belgisi 7-926 236 04 55. Ýene bir sapar aýtalaýan goşmak belgisi 7-926 236 04 55.
ahir faslynyň başlanmagy bilen ýokary okuw jaýlarynyň soňky kursunda okuyan talipler hem okuwuny tamamlamaga taýýarlyk görýärler. Häzirki pursat talipler ýokary bilimimi dowam etdirip, aspirantura okasam ýa-da işe başlasammy diýen soraglar barada ýygy-ýygydan pikirlenýän bolmaklary mümkin. Häzir berjek maglumatym ýokary bilimni aspirantura okuw bilen daşary ýurtlarda dowam etdirmek isleýän ýaşlary değişli. Türkiýanyň Türkiýe burslary programmasy aspirantura we doktorantura okuwlary üçin ardalar kabul edip başlady. Türkiýanyň bu programmasy ençeme ýurduň raýatyny stipendiýaly mut okuwlary hödürleýär. Häzir bu programma barada jekmejek maglumat berýäs. Türkiýe döwletiniň stipendiýaly okuw mümkinçiliklerini hödürleýän Türkiýe burslary programmasy boýunça aspirantura we doktorantura okuwlary üçin arda kabul edişlik başlandy. Dokumentler 3 martdan 31 martgacha kabul ediler. Bu barada Türkiýanyň stipendiýaly okuw mümkinçiliklerini hödürleýän www.turkiýeburslary.gov.tr web sahypasy habar berýär. Web sahypada habar verilmegine görä aspiranturada we doktoranturada okumak isleýänler üçin 4 okuw programmasy ýola goýulypdyr. Olar Ali Kuşçu bilim we tehnologiýa, Ibn Haldun sosial bilimler, Yunus Emre türk dili we ilahiýat okuw programmalardyr. Türkiýe döwletiniň hödürleýän stipendiýaly okuw programmasynda aspirantura okuwyny okumaga mümkinçilik gazananlar aýda takminan 400 Amerikan dollary. Doktorantura okuwyny okumaga mümkinçilik gazananlar bolsa aýda takminan 550 Amerikan dollary möçberinde stipendiýa bilen üpçün edilerler. Web sahypada bellenmegine görä okuwa kabul edilenler döwletiň umumy ýaşaýyş jaýlarynda muht galyp bilýärler we ýerleşen ýokary okuw jaýy üçin hiç ýyly pul tölemeýärler. Şeýle-de studentler okuwa başlamadan öň 1 ýyl muht türkçe dil okuwyny okarlar we aspiranturany ýa-da doktoranturany tamamlaýan çağlar saglyk ähtiýaçlandyrşlary bilen hem üpçün edilerler diýilip web sahypada bellenilýär. Aspirantura we doktorantura okuwyny okumaga mümkinçilik gazananlar 1 ýyl türk dilini öwrenýän döwründe hem hödürlenýän ähli mümkinçiliklerden peýdalanyp bilerler. Studentler ilkinji ýylyk Türkiýe gelenlerinde hem de okuwyny tamamlap ýygyna dolananlarynda olaryň ýolçukdagylaryny Türkiýe döwleti özü sunalýar. Web sahypada bellenmegine görä aspirantura ýa-da doktorantura arda tapşyrmak üçin ondan aşağı bilim derejesinde okuwyny tamamlan. Ýagny egerde aspirantura dokument tapşyrýan bolsa, onu islenlik ýokary okuw jaýynyň uçurumy ýa-da üstümizdäki okuw ýylynda okuwyny tamamlayan studentler dokumentlerini tapşyryp bilerler. Hödürlenýän bu programma laýyklykda aspirantura üçin dokument tapşyrjak studentler 01.01.1984, doktorantura üçin dokument tapşyrjaklar bolsa 01.01.1979 ýylda ýa-da ondan soň dowlany bolmaly. Türkiýe döwletinde aspiranturada ýa-da doktoranturada okumak isleýänler dokumentlerini elektron görnüşde turkiýeburslary.gov.tr internet adresine tapşyryp bilerler. Internetdäki sosial media türkmen ýaşlarynyň arasynda gitdigiçe has köp meşhurlyga eýe bolýar. Internetdäki sosial ulamlar soňky döwürde diňe bir täze dostlary tapmak, kimdir biri bilen dostlaşmak, biri bilen aradynaşyk saklamak üçin däli, eýse dürli meseleler boýunça maslahatlaşmak, başgalarryň pikirini bilmek üçin hem köp ulanylýar. Sosial ulamlar häzirki wagtda dürli ýurtlarda ýaşap, okap we işläp ýören türkmen ýaşlaryny birleşdirýär, jewitleşdirýär. Internetde sosial medialary ulanjylar bu ulamy hatda tewda etmek, dürli harytlary satyn almak üçin, belli bir maglumatlary paýlaşmak üçin ýa-da bir mesele boýunça ulamdaky dostlaryndan maslahat soramak üçin hem barha köp peýdalanýarlar. Ertir.com'da Google 88 adly agdanyň gozgan temasy hem şoňa çalym edýär. Ýagny Google 88 adly agdanyň 3 martda gozgan biri size köp mukdarda pul onansa näme ederdiňiz diýen temasyna sosial ulamdaky agdalar dürli teswirleri ýazypdyrlar. Bu tema 4 martda çenli 1022 gezek okalypdyr we oňa 116 san teswir ýazylypdyr. 24 sapar halanan bu temada şeýle diýilýär. Salam, hemmäňe saglykmy, gepi köpeltmän tema etjen. Ine sizde belli bir hüner ýok diýeli. Onda da size biri köp mukdarda pul onanny. Ve şol pullan ödüň bir netije çykarmaly we şol pulu köp wagtyň dowamynda gaýdyp bermeli. Eger siz hem şeýle ýagdaýa duş gelseňiz, siz şol pullary näme harçlardan we näme derdiňiz diýen sorag alyrlar. Bu soraga sosial ulamyň ençeme agdasy dürli garaýşlary ýazypdyr. Meselem Alonza atly agda mena eşik magazinini ýa-da guruluşyk magazinini açardym diýip teswir alyrsa, käbir agdalar Türkmenistanda eýen beýle magazinlaryň köpdigini we o diýen girdeji getirmejekdigini aýdypdyrlar. Alonza atly agdanyň
Tersine sosial ulgamyň Adios Amigos adly agdasy bolsa, Aşgabatdaky kazino işleýärmi? Eger işleýän bolsa, şol pullar alyp ruletka oynamaly. 30 sifrada 200 Amerikan dollarynyň goýup ýuwaşçadan ýygyna bermeli diýip maslahat ýazypdyr. Umuman sosial ulgamyň agdalarynyň käbirleri tikinçilik öýüni açardym diýseler, käbirler hem ekologiýa peýdaly bolar ýaly ulanuşdan galan tigirleri gaýtadan peýdalanmagyň usullaryny oýlap tapardym diýip öz pikirlerini ýazypdyrlar. Häzir bolsa türkmenleriň sosial ulgamlarynyň arasyna täze goşulan bir sayt baradaky maglumaty siziň bilen paýlaşmakçy. Ýakynda gözüm ilen bu saytyň ady programmaçy.com. Bu saýta agda bolmak isleýänler programmaçy.com'un baş sahypasyndaky täze hasabaç bölümine girip bu ulgama agda bolýarlar. Programmaçy.com'un beýleki sosial ulgamlardan tapawutly tarapy bu ulgamda esasen hem tehnik serişdelere, kompýuter enjamlaryna degişli temalaryň gozulup, sosial ulgamyň beýleki agdalary bilen maslahatlaşylmagydyr. Şeýle temalardan käbirlerini belläp geçsek, sosial ulgamyň nazaratly agdasy Facebook'daky ýaly chaty nähil ýasamaly diýen temasynda Facebook we Gmail'daky ýaly gyrada çykýan chaty nähil ýasamalyka. Şonu bilýänler maslahat bersin diýip öz haýyşyny galdyrypdyr. Ondan başga da Murat adly agdanyň programmany goramaň ýollary adly temasynda hem programmany goramaň usullary barada maslahat berilýär. Vkontakte sosial ulgamda bolsa çyraçylar adly topar tarapyndan paýlaşylan suratlar ulgamyň agdalarynyň arasynda dürli diskussiýalaryň döremegine sebäp bolupdyr. Paýlaşylan suratlaryň ikisinde hem türkmen gyýdynyň kalyan ýagny suw çilimine çekip oturuşy görünýär. 28 fevralda paýlaşylan bu suratlara 4 marta çenli 100 tesvir ýazylypdyr. Şeýle-de bu suratlar sosial ulgamyň agdalary tarapyndan 155 sapar halanyp 16 gezek hem gaýtadan çap edilipdir. Bu suratlaryň aşagyna ýazylan tesvirleriň birinde Şöhrat Paýty kyfatly agda adam bolmaýar, zat görmedik ağaçlar. Awraýdan gaçyşyp şular ýaly binamyslykdan biz awraýdan gaçýasyp tesvir ýazypdyr. Umuman bu suratyň aşagyna galdyrylan tesvirleriň aglabasy suratdaky ýaly gyzlar hemde olaryň özlerini alyp başlary türkmenleri awraýdan gaçyrýar diýen görnüşde tesvir ýazypdyrlar. Sosial ulgamyň Arslan Bayramy fatly agdasy bolsa, her kimiň şahsy durmuşy. Şeýle gyzlar bolmasa iç gysynç bolardy diýip bu meselede öz tapawutly pikirini bildiripdir. Yaşlar bu hepde hem gepleşigimizde berilen wagtyň soňuna ýetip barýar. Gepleşigimiz jemlemezden ozal belläp geçesim gelýär. Biziň her hepde efire giden gepleşiklerimizi YouTube saýtynda hem dinläp bilersiňiz. YouTube saýtynda bizi Azatlyk TV ady bilen tapyp bolar. Şeýle-de islenlik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak isleseňiz, gepleşigimizde görüňüni etmegimizi isleýän temadyr teklipleriniz bar bolsa, islenlik wagty biziň hat email belgisi azatradio.org email adresimize hat uradyp bilersiňiz. Şeýle-de gepleşigimiziň soňunda ähli aýal enelerimizin, jigilerimizin yetip gelen 8. Mart bayramını tüz yüreğimden kutlayan. Öňüňdäki hepdäniň çarşenbe güni efir toplumlaryna duşuşan çak hoş.